Ve onda Serdar ağam bu bizim gözümüzde gurama kurup verenler, dernek kurup verenler, hukuk koruyucu olup verenler, onda bular oyun oynap böler onda bular. Sen aýdyşyň aly proýekt dolýar da halky güýmemeklige. Aras da proýekt diýip haçan neler diýip Sebäbi seret. Sebäbi seret. Halmurat söýnümen bir wagtlar dernek açdy. Gurama açdy. Halmurat kim o? Hanamow, Nur Muhammed Hanamow'un gurama açdy bir wagtlar. Daşerit da oturulan yemmesen gurama açtı bir wagtlar. Ýöne bugünkü günü buların hiçbirinin guramasy ýok. Ve 4 ýyldan bäri hereket etip gelýän bu halky üçin gurama açyp berýän hem ýok. Eldi käriziň bolsun, beýlekiň bolsun, Halmuradyň, onyň, munyň, gazyň barksine DWT bolsun. DWT diýip gurama barýarlar. Ýöne bu DWT Umar Gurbanowyň adyna duran, öz başda Geldi kârisme dil yetirme, 7 milyar doları var. Dil yetirme, gayret et. İş adamı o 7 milyar doları size bu yıl iyidir otir. Biz geçen yıl eşittik o gepleri. Neyse, araz şoňa halak, buların hiç gaýsy halka hayır edenek. Diňe halky ular neler, hatta bir zat ýadyňyza salaýyn şutaýdy. 2021-nji Geldi kakama değme, gayret et. Ya bir bakı oturaydı sessiz.